والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين صدق الله مولانا العظيم Aziz gadyrly, hormatly, muhlis, mutadayyin musulman biraderler. Bul mejlisde huzurlaryňyzda Taryhy Islam we Sireti Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň bir ýüzu ikilenji dersi, bir ýüzu ikilenji bahşy huzurlaryňyzda beýan bolmaly inşaallahul aziz. Allah Taala hemmelerimize Taryhy Islam we Sireti Taýýibeýi Resulullah sallallahu aleýhi we sellemden eşidip bährement bolup we öz zindegimize meş'ali rah aýlandyrmaklyga towfyk we hidaýat nasyp etsin. Bu gün bol bahşy sireti Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň mowzu we ynwany Mukaddimeýi Bedri Kubra Gazweýi Bedriň mukaddimalary onuň ibtidaýy taryhy wakyalary Kablan hem ýadawarlyk etdik ki, Gazweýi Bedr awwalin ketdeken gazweýi ki Resulullah sallallahu aleýhi we sellem bezaty hud özleri takryban 313 sahabaýy kiram bilen 1000 neferi pahlawan musalla Kapyrlaryň mukabylasyna çykyp, dinden, yslamdan, Kurandan difa etdiler we hak we batylyň ortasynda şul gazwanyň tawassuty bilen fark peýda bolup, hakyň özi belend u bala boldy, yslamyň baýragy serbulent boldy. We batylga bir taryhy şikest berildi ki, kyýamataça geljek kafyrlara, zalymlara we Islamyň, Kuranyň muhalyflaryna bir dendanşiken, ibratnak sabak berildi Subhanallah diýip awazy bilen. We bul taryhy Gazwe-i Bedri Kubra Sirat-u taryhyň kitaplarynda mufassalan mahfuz we ummaty muslimaga Islamyň bul. Ynkylapsaz taryhyny her karn-u her an-u her zamanda piş etýär. Ta ki musulmanyň özi bul öz paýgumberiniň taryhyny we syratyny, öz paýgumberiniň gaýrat-u, jürat-u, şahamat-u, istikamatyny we öz paýgumberiniň jannisar fidakarlary sahabai kiramlaryň Bul gaýrat-u, jürat-u, şahamatyny, bularyň şujaat-u, bahadarlyg-u, pahlawanlygyny okyp görüp we eşidip görüp, kalbynda imanlary joş ursun. Her zamanda zindelik etýän musulmanlar sahabalar şekilli öz dininden difa etsinler. Öz imanyndan difa etsinler, öz Kur'anyndan difa etsinler diýip, bul taryhsaz wakyany Allah Taala öz Kelamy Mukaddesinde Muhammedur Rasulullah sallallahu aleyhi we sellem öz mübarek hadislerinde we ulama we muarrihin Ummatynyň özi öz kitaplarynda mazbut we mahfuz aýlandyryp, kyýamataça geljek ynsanlarga muny sabak edip goýdy. Subhanallah diýip awaz edip. Şol jihetden bizler öz taryhymyzdan agah bolmaly. Öz yslamymyzyň taryhyndan agah bolmaly. Öz pygamberimiziň gaýrat-u, jürat-u, şahamatlaryndan agah bolmaly. Ki olar hemişe olarynyň özi küfrüň mukabylynda, batylyň, zalymyň mukabylasynda gerden ham edip gezdilermi ýa, ýa synany sypar edip, zalym u kafyryň gözüne mukabylynda gözläp, din-u Kur'an Islamdan difa edip, Öz gaýrat-u şahamatyny ummatda izhar etdimi ýa eden ýokmy? Bol, Pygamberimiziň we sahaby kiramlaryň taryhy wakyatlaryndan bizlerge wazyh we howida bolýar. Amma her kimi ki syratdan habary ýok, her kimi ki taryhdan habary ýok, her kimi ki Resulullanyň zindeginamasynyň habary ýok we her kimi ki sahabalaryň döken ganlarynyň habary ýok. O biçareler pikir etýär ki uruş nämä gerek? Jenjel nämä gerek? Kafyryň mukabylynda durmak nämä gerek? Kafyryň mukabylynda durup özüňi derbeder edip katl etdirmek nämä gerek? Gan dökmäne nämä gerek? Bir bir azarap, hyýalat we akyda-i fasidalar şeýtan ýüreklerine jaý berýär. Ol adamlaryň iki Resulullanyň syratu sawanihu zindeginamasynyň agahiýeti ýok bolsa. Eger Pygamberimiziň mübarek syratlaryndan agah bolsa, moýsefid-u jowanymyz, baý-u garybymyz, aýal-u erkegimiz, ýaş-u garrymyz, hemmesi Islam-u Kurandan difa etmeklik üçin gan dökmeklige hem taýýar bolmaly. Jan bermeklige hem taýýar bolmaly. Jowan-jowan perzentlerini gurban etmeklige hem taýýar bolmaly. Lekaha-lekaha sermaýa we darar ýyllaryny gurban etmeklige hem amada bolmaly. Beşerti ki Resulullanyň syratyndan agah bolsa. Sahabanyň zindeginamasynyň agah bolsa. Eger agahiýet bolmasa, onda şeýtan ýüregine waswasa taşlar ki, fakat sen iýmeli, içmeli, gezmeli, deýkanlyk etmeli, tijaratlyk etmeli, şöyle zindegiňi ötürmeli sen asaýyşda, tört günlük dünýäniň zindeliginde. Halaniki, iýmeklik, içmeklik, gezmeklik, ýatmaklyk, turmaklyk, fakat şol tertipde zindelik etmeklik bu bir haýwany zindelik bolýar. Ynsany zindelik, musalmany zindelik, imany zindelik ol zindeligi ki, din üçin, islam üçin, Kuran üçin gan dökülse, jan berilse, daraýy döwletler gurban edilse, Kurandan, merkezi Kurandan difa edilse, we sahabalaryň döken ganlaryny takyp edilse, Resulullanyň bolan zahmylaryny, döken ganlaryny, döwülen dişlerini takyp edilse, ana muňa ynsany zindelik, imany zindelik, musalmany zindelik we kamyýap zindelik diýilýär, subhanallah diýip awaz. Şol jihetden aziz muhlisler, aziz kowumlar, hemmeleriňiz dakyk mutawajjih boluň. Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň. Mekki zindeganlygyny batefsil eşitdiňiz. Takryban 100 sabak boldy. 100 ders huzurlaryňyzda beýan boldy. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine-i Münevvere'de wiladatdan tutup ta 13 ýyllyk paýgamberligine çä ne rakam zindelik etdiler. Indi paýgamberlerimiziň medeni taryhy şuru boldy. Islamyň peşraft we terakkiyat taryhy şuru boldy. Islamyň wepadarlarynyň, fidakarlarynyň, Resulullahnyň şagirdi desti awwallarynyň döken ganlarynyň wakyasy şuru boldy. Eden hyzmatlarynyň wakyasy şuru boldy. Beren gurbanlyklarynyň wakyasy şuru boldy. Mundan hem bizlerge sabak we ibret almaklyk nihaýat zerur. Kablyň huzurlaryňyzda Hazreti Abdullah ibn Jahş razyýallahu taala anhu we onuň hemdiwarlarynyň wakyasyny beýan etdik öten juma güni. Pygamberlerimiz Kurz ibn Jabir Fehriniň özi Medinä gelip musulmanlaryň mallaryny haýdap gitdi. Başga iş elinden gelmedi. Pygamberlerimize, sahabalara, musulmanlaryň haýsy birini asy bozara ýetişdirip bilmedi. Allah Taala ýüregine bir gorky, rob taşlady. Ol fakat şuna iktifa etdi ki, birazrak mallary haýdap barsam, şul hem meniň bir ady abroýyma ýagşy bolar. Medine dahyl bolup bilmän, çöldäki musulmanlaryň mallaryny haýdap gitdi. Sahabe-i kiramlar takyp etdiler Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem bilen. Amma olar wagt gaçyp çykan eken mantykadan. Soň Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bularga bir dendan şiken jogap bermeklik üçin, bular jezai amalyny ýetişdirmeklik üçin we bulardan intikam almaklyk üçin sahabalaryň Bahadyr, pahlawan şujaatmentlerinden 12 neferi Hazreti Abdullah ibn Jahşyň tahty emaratynda bulary şu rakam bir mantyka iberdi ki, kafyryň goltugynyň aşagy we alkymynyň astysy. Tefsiri wakasyny eşitdiňiz. Takryban 8 gije gündizlik ýol te masafat Medineden şol mantyka barynça. Wadi Batni Nahla diýerdi. Taif bilen Mekgäniň orta arasy te. Şo ýere baryp, Pygamberlerimiz aýtdy ki, kafiriň goltugyna baryp giriň. Kafiriň alkymynyň aşagyna baryp, eden zulmunyň, jebriniň intikamyny alyp geliň, eger sizler meniň şagirdimim bolsaňyz diýip, subhanallah. Hazreti Abdullah ibn Jahş radıyallahu taala anhu 11 nefer hem diwarlary bilen şu rakam bir taryhsaz karnama görkezdi. Kafire şu rakam bir dendan şiken cevap berdi ki bize Allah'ın ve Resulullah'ın fermanı bolup dursa senin alkımın aşağına gelip senden men bizler intikam alırız diýip subhanallah diýip awaz bilen. Öz mantykasynda öz karwanlaryny ýoluna kat edip we olaryň reisu emiri karwanyny katl edip we tamamy mallaryny maly ganimet alyp öz hem diwarlary bilen sihat u salamat u afiyet bularyň özi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň ýanyna ýetip geldiler subhanallah diýip awaz edip. Wakyasyny ba tefsir eşitdiňiz. Wagty ki bular şol wadi Batni Nahla baryp kafirlere dendan şiken jogap berenden soň Mekgäniň moýsefitleri, serdarlary, komandanlary Hane-i Kabanyň daşyna jemleşdiler, hemmesiniň ýüzi kap-garasy. Allahu Ekber diýip awaz ederler. Bir-biriniň ýüzüne garap bilen ýokdy. Içinden bir turup aýtdy ki, indi musulmanlarda şu rakam gaýrat we jürat peýda bolupdyr ki, bizleriň alkymyzyň aşagyna gelip bizlerden intikamyny alyp gitýär diýdi. Allahu ekber diýip awaz edip. Indi eger bizler ýaňdan bir tesbimi katy almasak, Bir plan we programy mahkem almasa, bizler öz öýümizde hem goýmaýar musulmanlar bizlerden intikamyny alar diýdi subhanallah diýip awaz edip. Bularyň ýüreklerine gaty gorky, howul düşdi. Näme iş ederis diýdi. We bularyň bir ketteken serdary hem ol karwanda katyl bolandy. Bular aýtdy ki, Amr ibn Hazrami diýerdi, bul katyl bolan serdaryna. Bizler Amr ibn Hazraminiň intikamyny musulmanlardan almasak we musulmanlaryň bul bizlerge eden syýasatyna jogap bermesek aýanda-da indi bizlere gün ýok diýdi. Bel ahyra Bular iki tesmim aldylar mutawajjih bolup. Şo ýerde bir şuraý izterari bularynyň özi dair etdiler. Darun Nedwa jemlenişdiler meşwere hanasyna. Bir program şul boldy ki, tamamy kowm Hemmesi az-u köp bar sermaýalaryny goşup bir ketdeken tüjarata ibereli, şul tüjaratda kançaiki faýda bolsa, nefe bolsa, hiç kim şondan bir rupyýany öz güzeranyna alyp barman, fakat musulmanlaryň hylafyna istimal bolsun, sala alynsyn, at alynsyn, düýe alynsyn, sawary alynsyn we nefer tutulsyn. Hulasa musulmanlaryň mukabylasyna şul sermaýamyzyň aýdady, faýdasy istimal bolsun diýdi. We ikilenjisi, şul kafilamyz, karwany tijaratymyz pes aýlanyp gelinçän, mantykanyň gödekleriniň, şahsowarlarynyň, palawanlarynyň listlerini alyň ki bularynyň özi amadeý mukabyla bolsun, amadeý difa bolsun. Ta ki karwan aýlyp gelinçä aýrylanyp gelenden soň, baryp musulmanlary düýbünden ýogaldyp, bular rişeker etmesek bizlerge aýandada gün bolmaz diýdi. Bul iki plany şum we tesmimi şumy musulmanlaryň hylafyna, islamyň hylafyna, bular Darun Nedwede kafirleriň serdarlary, Muhasin Sefidu danyşmentleri, Bularynyň özi tesmimi katy aldylar. Belahyra bularynyň özi hatda sagyr oglanlar hem aýallar hem barja sermaýalaryny getirip goşdular. 1000 düýe maly ticareti ýükläp 1000 düýe Abu Sufýanyň Riýasat-u ymaratynyň tahtynda kança-ha neferleri gapdalyna goşup, maly tijareti berip goýberdiler, Şama alyp git-de şulary satyp gel. We o tarapdan hem tijareti mal alyp gel. Şol gelişde-u gidişde kança ýük şol 1000 düýämiziň ýükünden paýda bolsa, hemmesini muştereken musulmanlaryň hylafyna istimal etmeli diýdi. Garaň, aziz kowumlar, kafirleriň özi 1400 ýyl owal paýgamberimiziň wagtynda hem öz sermaýasynyň faýdalaryny islamyň hylafyna istimal etýärdiler. Allazina yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah. Allah Taala ki kafirler dinin düşmanları sermayelerini İslam'ın hilafına, İslam'ın şikestine istimal ediyorlar. Amma biz bu musulman öz sermaýamyzy islamyň baýragynyň serbülentligi üçin 10% fisedini hem istimal etmeklige teýýar däl etýän awaýdymyzyň paýdalarymyzyň. We şu günleriň kafirleri basarahat risalalaryň wasıtasy bilen Tahkykatlaryň wasıtasy bilen maglumat alyp görsek şu günleriň kafirleri, tüccarlary, gaýry nizamisi, aýallary we erkekleri sermaýalarynyň piserilerini islamyň mukabalasyna tahsis berip goýandyr. Ekseren we umuman kafirleriň tijaratynyň 10% fisedi, 20 fisedi, 30 fisedi, bazylarynyň 50 fisedi islamyň hylafyna istimal bolýar. Özleri mustaşrikin we hemçinan İsai we Yahudi davetkerlere öz küfri davetkerlerine sermaýalarynyň fisedilerini berýärler. Amma afsus musulmanlaryň halyna ki, öz malynyň zekatyny, öz malynyň uşuryny İslamyň serbülentligi üçin istimal etmeklige teýýar däldir. Bul bir musulmanlaryň ketdeken bigaýratlygy. Bul musulmanlaryň bir ketdeken biihlaslygy. Garaň, 1400 ýyl owalky kafiriň özi, sagyr-u kebir, baý-u garyp, hemmesi maly tijaretisiniň. Bir gelişde u gidişde kança iki kemaý etse, fisedi däl hemmesi islamyň mukabylasynda harç etjek diýýär. Şuňa muwafyk edýärler. Şuňa meşweret edýärler. Amma mutawajjih boluň, biziň paýgamberimiziň şagirtleri nara kamty. Olar sermaýasynyň kemaýysyna o ýerde goýuň, sermaýasynyň küllisini islamdan difa etmeklik üçin, Kuranyň baýragyny serbuland etmeklik üçin ýeri gelen pille tamamy sermaýasyny berýärdiler, subhanallah diýip. Şol jihetde olar köprüň mukabylasyna galyp geldiler. Köprüň mukabylasyna serbuland boldular. Jan diýen pille jan berýärdiler. Mal diýen pille mal berýärdiler. Gan diýen pille gan berýärdiler. Perzent diýen pille perzent berýärdiler. Muýsefit diýen pille muýsefit berýärdiler. Jawan diýen pille jawan berýärdiler. Sawary diýen pille sawary berýärdiler. Tylla nukra gerek bolsa tylla nukrany Resulullah'yň kadamlaryna getirip döküp taşlaýardy. Subhanallah. Sirat-i sahabadan sapak almaly. Bu gün Peygamberimiz 1400 ýyl owal habar berip gitdi o ummatlarym diýdi. Iki syfaty zamima, syfaty habisa sizleriň üstüňize galyp gelse, sizleriň halakatyňyzyň alamaty nişanasy, sizleriň tabarlygyňyzyň alamaty nişanasy diýdi. Ol näme diýse aýtdylar ki, Al-jubnu wal-buhl. Al-jubnu wal-buhl. Birisi kafirden korkmaklyk, kafirin taňyndan, teýarasyndan, salaý sakiresinden korkup busup ýörmeklik we ikilenjisi al-buhl. Tapan zadyny sandyga gabap, kisäňe gabap, Üşürini bermän, zekatyny bermän, öz goltugyňa gysyp, gussaklap ýörmeklik. Mana şul iki sypat sizlerde tapylsa, halak bolarsyňyz diýdi. Ne diniňiz hefazat bolar, ne mesjidiňiz hefazat bolar, ne medresäňiz hefazat bolar, ne sizleriň hanawadaňyz, familiňiz, ne namusyňyz hefazat bolar, ne watanyňyz hefazat bolar. Ne sizler aramlyk güni görersiňiz, ne bedar hak basar bolup halak bolup dünýadan gidersiňiz diýdi Allah Taala nejat bersin. Al-jubun wal-buhl. Şul iki ýaramaz sypat tapylsa diýdi. Şul iki ýaramaz sypat 90% fisat musulmanlaryň üstüne hakim bolan şu billesinler. 10% fisat musulmanda gaýur, bagaýrat, sahy jawanlarymyz, baýlarymyz, sermaýedarlarymyz bar. Amma 90% fisat sermaýedarlarymyz, jawanlarymyz, baýlarymyz jubunu buhulga şikar bolan. Şol jihetden halatlary görüp otyrsyňyz, her ýerde musulmanlar mazlum. Her ýerde musulmanlar kafyryň tahty şikenjesinde, tasallutu, zulmunyň aşagynda, ille şol ki, musulmanlaryň syýasatmadarlary, musulmanlaryň hukumatlary, musulmanlaryň asakirleri, ady musulman, amma musulmanyň sermaýedary tüjjarlary jubunu buhul diýen sypaty rezilege şikar bolup, Jübüniň çeňňeline ilen, buhluň çeňňeline ilen, çykyp bilen ýok, ne mal masraf edip bilýärler, ne jan gurbanlyk edip bilýärler. Şol jihetden musulman her ýerde mazlum. Eger musulmanyň özi şol iki bet sypaty özünden uzak edip, jür'atu, gaýratu, himmetu, şahamatu, şujaatu, bahadyrlyk sypat bilen muttasif bolsa, judu, sahawat, Sadakat sypat bilen muttasif bolsa, musulmanyň üstüne hiç bir abar kudratyň özi desti zulmy göterip bilmeýär. Musulmanyň ganyny döküp bilmeýär. Musulmanyň gije gündiz üstüne bam taşlap, perzentlerini ýetim aýallaryny bibe edip bilmeýär. Sahaba-i kiramlarda jürat we gaýrat sypat bardy. Sahaba-i kiramlarda judu sahawat sypat bardy. Şol jihetden kafyra dendan şiken jogap berdi subhanallah. Bugün bizi kafir öz vatanımızda goýanýar. Amma sahabalara hukmy jihad berilenden soň sahabalar kafirin alkymynyň aşagyna baryp öz intikamyny alýar. Subhanallah. Hazreti Abdullah ibn Jahş radıyallahu ta'ala anhu salim we ganym wapas gaýdyp gelenden soň kafirleriň içine büre girdi. Kafirler soň ör-börlerine gaçy berdiler. Wa bularyň özi tesmim we program almaklyga şuru etdi. Ki musulmanlar bilen bir paýsala kun uruş etmesek, Musulmanlary istisal-u rişeken etmesek, aýandada bizlerge köp ketdeken hatar piş boldy diýdi. Bilahyra mutawajjih boluň. Abu Sufýany reisi kafile edip, 1000 düýä, ähli Mekgäniň öz öz sermaýalaryny 1000 düýä ýükläp berip, ony Şam tarapa iberip goýberdi. Abu Sufýan köp bir çalak, hoşýar, danyşment serdardy. Köp bir tejribekar adamdy. Bol reisi kafile bolup, Medine Münewweräň duşuna gelen pillasynda ehsasy hatar edip, köp uzakdan aýlanyp ötdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bularyň gelenden habary tapyp, özleri sahaba-i kiramlar bilen şul Şam tarap gidip barýan pilla gaýtarjak bolup alyndan çykdylar. Lekin Abu Sufýanyň özi köp ýoluny uzakdan aýlandy. Şol jähetden ony tapybam bilmediler we ýetibem bilmediler. Muňa Gazwe-i Uşeýre diýer. Pygamberlerimiz birnäçe muhajir sahabalary alyp, bularyň gaýdanyny eşidip, şul wakyalary eşidip yzyndan takyp etdi gaýtarjak bolup. Amma ol ýoluny köp uzakdan aýlap alyp gidendi. Bil-ahyra kafirleriň özi Mekgede bular jowanlaryň nesillerini aldylar. Bular öz pahlewanlarynyň we her kança meýdany karyzarda gaýrat we jürat görkezer ýana musulmanlara denilişiken jogap berer ýana iftihar etdiler neferleriň nesillerini alýardy we amallara alýardylar. Bu tarapdan Abu Sufýanyň özi Şama baryp ticaretlerini, kesbu-karlaryny enjam berip Köp bela faýdalaryny kesp edip, ýene hem 1000 düýege maly ticareti ýükläp, munuň özi wapas hereket etdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunun gaýdandan habar tapdy. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahaba-i kiramlara habar berdi. Kowmy Kureýşiň karwany tijaretisi Şamdan gaýdyp, mantykaý Hijazga, mantykaý Medinege garypdapdyr. Şularyň sermaýasynyň hemme faýdasy bizleriň musulmanlaryň mukabylasyna istimal bolmaly. We hemçinan şularyň şul mal-u sermaýalarynda şul muhajir sahabalaryň mal-u döwlet-u sermaýalary ki bir ýanda galanty, şolaryň hemme kaltumalty bar. Allah Taala tarapdan bize ferman berildi şul kafyrany gaýtarmaklyga, şol jihetden ýörüň hereket ediň, kafyrany gaýtarmalydyrlar diýdi. Pygamber sallallahu aleyhi we sellemiň daşyna istirari halatda 313 ýa 15 ýa 17 bina bir ihtilaf rowaýat sahabalar üýşdi. Öpülläsinde hemmesi destejemi gaýtmaly däldi. Ihtiýarydy, muhaýýerçilikdi. Jihadda izin berlende, ijaza berlende öpülläne farz bolan ýokdy. Amma wagty ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hareket edip bularyň özi Bedriň ýakynragyna gelen pillasynda Abu Sufýanyň özi mantyka Hijaza dahyl bolan pillasynda iki neferi tejessüs üçin iberipdi, allary görgünin habar algynan eger musulmanlar bizleriň takybymyza çykan bolsa, onda bizler ýolumyzy aýlap gaçaly diýdi. Bilahira bunu iberen Abu Sufýanyň neferi geldi. We makamy Bedriň ýanynda. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hem iki neferi iberenti. Bularyň özi Bedriň mantykasyna gelip, şo ýerlerden aýlan ýörtüler kafirleriň karwan ticaretleriniň ýoly bardy. Şo ýerde bularyň özi bir azrak tarassut edip oturdylar we o ýerden takyp edip soradylar. We soň olaryň özi habar aldylar ki, ýene iki günden soň kafiranyň özi mantykaý berdi Bedirden ötmeli şu ýere gelmeli diýip. Bunu habar alyp, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin muazzaf neferler peygamberlerine tarap hareket etti. Bular gidenden soň Abu Sufýanyň neferleri şo wagtda şo ýere ýetişdi. Ýetişip soradylar ki, şu ýerlerden haýsy bir takyby neferlere aýlanan ýokmy? Aýtdylar ki, ýaňy derew iki nefer gelendi şu ýerde düýesini çökere we mantakalary berresi edip, ondan mundan bady gürrüňleri sorap gitdiler diýdi. Abu Sufýanyň bir iberen neferlerem köp çälakdy. Düýelerini nirde çökerdi diýdi. Düýeler o pelany guýynyň gapdalynda. Şo ýere bardy, görse düýe gumalaklan ekeni. Düýäniň gumalagyny ýaryp gördi, görse içinde Medinäniň hurmasynyň şänikleri, çigitleri bar. Aýtdy ki, bular Medineden gelipdir diýdi, Muhammediň neferi eken hatman diýdi. Bizler takyp etmeklik üçin gelipdir. Düýäniň gomalagyny ýaryp gören ugra, sowrun bularyň özüni sowaýysyna mündüler-de hereket etdi. Tizlik bilen Abu Sufýana baryp habar berdi ki, musulmanlar çykypdyr takybymyza diýdi. Olaryň neferi jasuslary diýdi, Mantykaý Bedre ýetişipdir diýdi. Diýelerini çökerip şo ýerde takyp eden, tarassut eden, barresi edipdir-de gidipdir. Biz görüp gaýtdyk derrew diýdi. Abu Sufýan bir habary eşiden ugra, Zamzam ibn Amr Gaffari diýen bir çalak neferi bardy. Muňa bir çapak tiz rew düýäni berdi danigim, tizlik bilen bar danigim. Sen Mekka barda Abu Jahl we başga hemme serdarlara habar berginiň tizräk gelip öz kafirlerine eýe bolsun bolmasa destgir bolduk bizler diýdi. Bu nefer iberip goýberdi, özi duran ýerden pes ýoly gaýtardy, yza aýlandy. Aýlanyp, sahil bilen, bahryň gapdaldan aýlanyp, munuň özi öz ýoluna tagyr berip, mantykaýy Bedre dahyl bolman, munuň özi ýoluny uzakdan, has uzakdan pes yzyna gaýtaryp aýlady. Ta ki musulmanlar takyp etse tapyp bilmesin diýip. Bil ahyra Abu Sufýan ol mantykadan ýoluny aýlap, munuň özi özüni gurtardy. Zamzam-y Gaffarynyň özi Mekge baryp, munuň özi belent dagyň üstüne çykyp, öz käläsini ýyrtyp, düýesiniň burnuna hem ýyrtan ekeni, düýesiniň burunlaram, ýüzlerem gana bulaşyp ýatyr. O öz endamlarynam şol gana bulap, munuň özi pygyrdy. Eý ähli Mekge, tizräk ýetişiň, 1000 düýe malymyz, amwal-y tijaretimiz, karwanlarymyz musulmanlaryň eline tesgir boldy diýdi. Tizräk ýetişiň diýdi. Bu habary eşidip, awaldanam amada bolup ýören neferler känti, Fawran 1000 nefer Abu Jahylyň baýragynyň aşagyna, Abu Jahylyň tahty ymaratyna 1000 neferiň özi dahyl bolup, bularyň özi derrew hemmesi munazzam bolup, amada bolup, tizräk ýetişmeli boldular öz karwanlaryny musulmanlaryň elinden almaklyk üçin. Bular ýakyn edipdiler ki, biziň karwanlarymyz musulmanlaryň eline destgir boldy. Bilahyra Abu Jahlyň fermany bilen 1000 nefer musalla, salaý sakyla we hafyfalar bilen tamam gylyju, naýzaw, tiru, kamanu we sawary 700 düýe, 300 at, bir nefer hem pyýada däl. Hemmesi daýaw-daýaw sawarylar bilen, kawy-kawy aslahalar bilen köp daýan Bularyň özi zadu azukalar bilen hereket etdi. Bu Abu Jahl aýtdy ki, bir azrak mugniýa aýallary hem alyp, wagty ki bizleriň munça munazzam leşgerimiz, pahlawanlarymyz bolup dursa, musulmanlar bizleriň hylafyna takat berip bilmeýär, hemmesini katl-u istisal edip, rişekel edip, olaryň kellelerine şerap guýup içip, şo ýerde saz ederis dänigem, musulmanlary düýbi damarda gurdup gaýdarys diýip, Şol tesbinden auzubillahi min zalik, bularyň özi, aýdym aýtýan aýallary, şeraplary we bir azrak fysku, fujurlyklaryň esbabu alatlaryny hem öz bilesine aldylar. Bularyň özi hereket etdiler. Bir azrak joşu, huruşu, depdeme bilen. We Abu Sufýanyň özi gutulandan soň ýene bir nefer habar iberdi ki, Serdarlarynyň özi, ähli Mekgäniň özi mutmain bolsunlar bizler aman sag gutulyp çykdyk, indi wapas yzlaryna gaýdybersinler, bizler musulmanlaryň elinden halas bolduk diýip. Bu habar ýolda pillasynda Abu Jahla we 70 nefer serdarlary ki Abu Jahl bile bardy, bulara habar ýetişdi. Kafylamyz, karwan tijaretimiz salamat gutulyp gaýdypdyr. Näme ederis diýdi. Soň bu ýerde kabile-i Banu Zuhranyň serdary ol aýtdy ki, indi bizleriň hafylamyz aman-sag gutulyp gaýdan bolsa, häli bizler ciddi tesmim alamyz ýokdur. Şol jähtden indi baryp uruşmaklyk şu bilen gerek däl. Ýene bir wagtda pursat bilen baryberis, wafat gaýdal diýdi. Amma Abu Jahl aýtdy ki, biriňizem wapas gaýtmaňlar. Indi ýola çykdyk, tesmim aldyk, program alyndy, hemmämiz musalla, sawarymyz barabar, zad-u azykamyz barabar. Indi ta wagty ki baryp intikamymyzy almasak, Bizler wapas gaýtmaly diýdi. Bilahyra şul bir kabylanyň özi bölünip gaýtdy. Başga hemmeleri bularyň özi hereket etdiler Medine-i Munawwara tarap. We bularyň özi taryplaşypdy makamy Bedre. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem hem Bedr makamyna garyp gelip, şo ýerde bularyň özi takyp edip gördüler. Görse Abu Sufýanyň karwany pes yzyna gaçyp, ýene bir mantykadan aýlanyp ötüp gidipdir ekeni. Soň Pygamber sallallahu aleýhi we selleme habar ýetişdi. Kureýşiň özi, ähli Mekgäniň özi 1000 nefer Abu Jahaliň serkerdeliginde bularyň özi mukabala garyp gelipdirdi. Soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Medina wapas gaýtmanka sahabalar şu ýerde jemläp meşwere aldylar. Bizler bu karwan tijaretini gaýtarmaklyk üçin gaýdypdyk. Kafirler bilen ciddi mukabele etmeklik tasmimimiz ýokdy. Bizleriň mukabelemizde bir kafirler bolup musalla bolup gelýärmişin. Näme iş ederis meşwere beriň diýdi. Şondan bir azrak wagt owwal Allah tebarek we taala tarapdan bu aýaýy jihad ki jihadyň özi sizleriň üstüňize farz boldy. Emri jihad, farziýeti jihad we bu aýat şerifäniň özem Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge nazil boldy. Wagty ki kafirler o ýerden ol pylany şumdan hereket etdiler. We İslamyň mukabalasyna munça şan we debdebe we gurur tekabbur bilen geldi. Allah Taala jihady musulmanlaryň üstüne farz etdi ki sizler hem bu zalymlaryň, kafirleriň, jabirleriň mukabalasynda öz janlaryňyzy gurban edip, dinden, İslamdan, Kur'andan difa edin diýip Subhanallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم وقاتلوا Jihad ediň sizler, qital ediň sizler. Allah Taalanyň ýolunda ol adamlar bilen ki yuqatilunakum sizler bilen mukatil ediyorlar. Sizler bilen uruşýarlar, olaryň mukabelasynda sizler hem qital ediňler. Wa la ta'tadu, lekin sizler haddan aşmaň, tejawüz etmäňler. Innallaha la yuhibbul mu'tadin. Bişek Allah Taala öz dost tutan ýok tejawüzgärlerini. Wa huruhum haythu taqiftumuhum. Wa katl ediňler sizler kafirleri nirde tutsaňyz, haýsy ýerde barabar gelse katl ediňler, olaryny öldüriňler. Wa ahrijuhum, we çykaryňlar olary öz öýlerinden, mantykalaryndan, min haýsu ahrajukum, hem çynanyki, haýsy tarykadaýky, haýsy jaýlaryňyzdan sizlerini çykardy. Wal fitnetu aşaddu minel katl, ol kafirleriň fitneýi, fitneýi küfri, we ol kafirleriň fitneýi şirki, ol kafirleriň fitneýi zulmy, aşaddu minel katl, onuň özi beterräkdir katldan. ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام ومقاتلة etmäň olar bilen Mesjidi Haramyň ýanynda hatta yuqatilukum fih hatta olaryň özi Mesjidi Haramda sizlerle kytal etmese fe in qatalukum faqtuluhum eger olar sizler bilen Mesjidi Haramda kytal etse şo ýerde hem olaryny katlediňler kedalike jezaul kafirin kafirleriň jezasyny şöyle bermeli Özleri ýaradan özleri mukabelasynda mukabele etmeli. Özleriniň öldürdigi şekilde öldürmeli. We kafirleriň jezasy şunuň şekilde bolýar diýip subhanallah diýip Fa in intahu fa innallaha gafurur rahim. Eger olar öz küfründen, şirkinden, zulumdan gaýtsalar, Allah Taala mähribandyr, günahlarını magfiret eder. Allah Taala mähribanlyk eder, tobalaryny kabul eder, imanlaryny kabul eder. Ta iman getirinçä, ta küfr, şirk we zulumdan gaýdynça olar bilen urşuňlar diýdi. Wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun. Kafirleri şunça öldüriň, şunça öldüriň, şunça qital ediň ta ki olaryň fitnesi mantykadan halas bolynça, olaryň fitnesi serzemini Allahdan halas bolynça. Wa yakuna dinu kulluhu lillah. We diniň özi Bendeliň özi halis Allah Taala üçin bolynça urşuňlar kafirler bilen. Fe in intahu fe la udwana illa alel zalimin. Eger kafirler. küfru şirku zulmünden gaýtsaňlar, gaýtsalar, pes kafirlerge duşmandarlyk ýokdur, olar küfründen, zulmünden, şirkinden gaýdyp musulman bolsa. Illa ala zalimin, meger bazy hem zalymlaryň üstüne, olar bilen duşmandarlyk bardyr, mukabele we mukatele bardyr. Ana bu aýet-i şerife nazil boldy. Subhanallah diýenler. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bol kafirleriň leşgerleriniň gaýdanyny görüp, awwala Medine-i Münewwerä hereket edipdiler. Bul habary eşidenden soň, Pygamberlerimiz jaýba-jaý durdular. Allah tebarek we taalaň fermanyny hem okyp eşitdirdiler sahaba-i kiramlarga we sahaba-i kiramlardan meşwere aldy. Hezreti Abu Bekr Siddik, Hezreti Omar Faruk razyýallahu taala anhu bular köp ýagşy meşwere berdiler Pygamberlerimiz öz pidakarlyk we janysarlyklaryny izhar etdi. We soň muhajirlerden Mikdad ibn Aswad razyýallahu taala anhu jaýyndan turdy. Bular bir taryhy takrir etdiler muhtasar ki hala çenli taryhyň kitaplarynda sap we bul takriri eşitsek bizleriň ýüreklerimize lerze gelýär. Bizleriň endamyzdaky musulmanlaryň gyllary syh-syh bolýar. Bu sahaba-i kiramlaryň jürat we gaýraty. Onuň yzyndan muhajirlerden Hazreti Sa'd ibn Muaz razyýallahu taala anhu serdarysy bu turup bir taryhy beýan berdi ki tamamy jahany küfrleriň taryhy takririni we bularyň pygamberlerden beren meşweresini eşitse küfrüň her endamyna lerze gelýär subhanallah awazy bar. Hulasa şul ki, olar teslimi katy aldylar we meşwere musbet berdiler pygamberlerimizge mukabele etmeklik üçin. Inşallahul aziz tefsili wakyalaryny aýynda huzurlaryňyzda beýan eder. Allah Taala hemmelerimize sahaba-i kiramymyzyň syrat u sawani bu zindegi namalaryndan sabak alyp, öz gaýrat u jürat u imanlarymyzy 100% fisad kamil edip, öz dinimizden, Kur'anymyzdan, imanymyzdan, mesjid u medresamyzdan, ne u namusymyzdan Janymyzy, malymyzy, ahli-awlatlarymyzy gurban berip difa etmeklige, gaýratmendana, abrumendana zindelik etmeklige Allah Taala towfyk we hidaýat nesip etsin. Wa ahiru da'wana elhamdülillahi rabbil alamin. Rabbena takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleyna inneke entet tewwabur rahim. Bi rahmetik.